Türkmenistan özünün garşylyk pikirli raýatlaryna ýurdun çäginiň daşyna batyş etmekde. Transmilli repressiýada dünýä ýurtlarynyň arasyna ilkinji bäşlige girdi. Bu barada insan hukuklaryny esewan edici Freedom House azatlyk öýü guramasy maglumat berýär. Täze barlyklar hökümetleriň özge ýurtlarda ýaşaýan siýasat sürgünçleriň ýa-da diaspora jemgyýetleriniň arasyna özge pikirliligi ýok etmek üçin barha köp transmilli repressiýadan fizik we sany taktikalar toplumynyň peýdalanýanlygyny görkezýär. Diňe 2023-nji ýylyň ödünde 25 ýurdun hökümetleriniň gatnaşmagyna adamyň janyna kast etmek, alyp gaçmak, hüjüm etmek, tutup saklamak we bir kanun deportasiýa etmek ýaly 125 sany serhedüsü repressiýa hadisasy hasaba alınıpdyr. Bu hili basyp ýatyrma hereketlerini amal etmekde 5 döwlet Türkmenistan, Russiýa, Hytaý, Myanmar we Kambodja öňe saýlanýar. Freedom House guramasynyň täze maglumatlaryna görä 2014-nji ýyldan bäri dünýädäki hökümetleriň 20 götürümden gowragy sürgünçilikdäki siýasy aktivistleri, jurnalistleri, rejimiň öňkü insiderlerini hemde etnik we dini azlyklaryň agdarlaryny zor bilen semetmekde öz serhetleriniň daşyna çykypdyrlar. Gurama 2014-2023-nji ýyllar aralygyna transmilli repressiýa bilen bagly 1034 sany gönümel fiziki hadisalary hasaba alypdyr. Daşary ýurtlarda iş alyp barýan türkmen aktivistleri soňky ýyllarda öz eginleşleriniň türkmen hökümetiniň basyşlary netijesinde daşary ýurtlardan Türkmenistana has köp alınıp gidilýänini aýdýarlar. 2023-nji ýylda Farhat Durduýew Türkiýeden, Mälikberdi Allamradow Russiýadan alınıp gidildi. Biradan 2021-nji ýylda Azat Isakow hem Russiýadan alınıp gidildi. Hasada Türkiýede türkmen studentleriniň raýdaşlyk guramasyny esaslandyran Ömrözok Omar Kuliýew 2018-nji ýylda türkmen häkimetleriniň guramaçylygyny aldy ýoly bilen Türkmenistana alınıp gidildi. Şeýle-de aktivistler 2023-nji ýylyň noýabryna çenli adynyň 5 aktivistiň Rowşan Kılıçev, Umid Kuzibayev, Dowran Imamow, Maksat Baymuradow we Serdar Durdulyýewiň Türkiýeden Türkmenistana deport edilenini aýdýarlar. Häzirki wagtda Niderlandlardan gaçyp atalga soraýan Türkmenistan aktivist Nurmuhammed Annaýew Freedom House guramasynyň barlyklary bilen ılalaşyp türkmen hökümetiniň 2023-nji ýylda öz ýurdunyň çäginiň daşyny ýaşaýan özge pikirli raýatlaryna basyşy güýçlendirendigini aýdýar. Şol 2023-nji ýylda hasabat boýunça Türkmenistanyň ilkinji bäşlige girmeginiň esasy suwtnamasy hökmüni soňky döwürlerde aktivizmiň ýyjamlaşmagy we 2021-de 22-däki işleriň netijesi hökmünde görýän men ony diýip Annaýew aýtdy. Ol geçen ýylyň dowamyna daşary ýurtlardaky aktivistleri ýygyrlamagyň, olara garşy güýç ulanmagyň we zor bilen alyp gitmegiň güýçlenýänini aýdýar. Çünki Türkmenistan hökümeti bu zatlary onuň bular ýaly garaşmanyny 2023-nji ýylda has daşary ýurtdaky aktivistleri ýygyrlamalar, ýençmeler eger güýjü ýetse şol ülkelerden alalaşyp bilse alyp gitmeler, şo zatlary özümizem şaýat bolduk diýip Annaýew aýtdy. Türkiýede türkmen jemgyýetçilik guramasyny esaslandyran Nurmuhammed Annaýew we onuň egindeşleri 2021-nji ýylyň oktýabrynda Istanbulda näwirli adamlar tarapyndan ýenjildi. Şonu ähli işaratlar we alamatlar bu zorluk hereketiniň türkmen ýürüýi togurlyklary tarapyndan ýerine ýetirilendigini görkezdi. Netijede buların hemmesine alıp gitti. Alıp gidibilmeyenine de biz ýallara da ýerimizden adam uğratdy. Urmak, gençmek, ýadyňyza düşýän jemgyýetçilik guramagyň agyna diýip Annaýew ýatdyar. Adam hukuklary boýunça halkary hasabatlar dünýäde awtoritar rejimleriň barha köp transmilli repressiýa bilen meşgulanýanlygyny, şeýle-de erkin pikirli siýasy sürgünçileri, siýasy we raýat aktivistlerine barha köp serhedüsü wehimleriň awanýanlygyny görkezýär. Transmilli repressiýa içerki we halkary howpsuzlygyny gönümel wehim salýar we demokratik jemgyýetler muny derhal çözmek üçin bilelikde işlemelidirler. Biz repressiv rejimleri tanqidleyen jurnalistler, aktivistler we beýlekler üçin howpsuz gaçyp atalgasy bolmadyk dünýäni kabul edip bilmez diýip Azatlyk öýüniň prezidenti Michael Abramowitz gurumanyň web saýtyna sitirlenýär. Ol demokratiýa bilen dolandyrylýan ýurtlary özleriniň başgymmatlyklaryny we öz ýarlylyklaryny goramak üçin bu uğurda has köp tagalla etmäge çagyrýar. Türkmenistanyň hökümeti özge pikirleri basyp ýatyrmakda, tanqida çydamsızlykda, söz metbuat, hereket, din, wyjdan azatlygyny basgylamakda we zenan hukuklaryny depelemekde ýygyderli tanqid edilýär. Türkmen tanqidçilary hem ýurdun içinde hem ýurdun daşyny häkimetler tarapyndan ýygyrlanýar we basyşlara sezewar edilýärler. Synçylar türkmen rejiminiň özge pikirli adamlary basyş edip olary gorkutmak üçin
dürli astyrin tärlerden we taktikalardan peýdalanýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu täze hasabat boýunça Türkmenistanyň hökümetinden tesbir alyp bilmedi. Buğdayın döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmagynyň ýa-da Lewap vilayatynyň döwlet dukanlaryna 5 kilogram agram bolan haltajyklarda yerli un çäklendirilmedik mösberlerde açyk satylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 fevralda Lewap vilayatyndan maglumat berdi. Döwlet dukanlarynda 5 kilolik haltajyklarda satylýan unyň bahasy 32 manat bolýar. Isle 2 halta, islede 4 halta satyn alyp bolýar. Diýip bir Lewap Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu täzelik bilen döwlet dukanlaryna täzirçilik bahadan satylýan 50 kilogramlyk unyň bahasy Lewap vilayatyna 320 manata çykýar. Mundan ýurdun döwlet dukanlaryna ýeňillikli azyk paýy hökmüne 1 kilogram un 1 manatdan satylýardy. Ýeňillikli un çäklendirilen görnüşde şäher ýerlerine adam başyna 5 kilogramdan, owy ýerlerine adam başyna 8 kilogramdan paýlanýan ekeni, şeýlelikde bir halty ýeňillikli unyň bahasy 50 manat bolýardy. Döwlet dukanlarynda ýeňillikli azyk paýy hökmünde paýlanýan un 3 aýdan gowrak wagt bäri üpçün edilmeýär. Diýip bir Lewap Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Indi beýle düzgün ýok. Un döwlet dukanlarynda diňe täzirçilik bahasyndan satylýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Mälim bolşýar Türkmenistanyň hökümeti 9 fevralda buğdaýyň we pawtanyň döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrdy. Bir tonna buğdaýyň satyn alyş bahasy 800 manatdan 2000 manata götürildi. Iň gymmat naq pawtanyň bir tonnasynyň döwlet satyn alyş narhy 1500 manatdan 5000 manata. Iň gymmat ýüpek pawtanyň bahasy 2000 manatdan 6700 manata götürildi. Täze bahalaryň oba hojalyk önümlerini öndürüjileri ykdysat taýdan höweslendirmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan pawtaçy kärençiler täze bahalary ätiýaşly hüşgärlik we hoşarlyk duýgulary bilen garşalýarlar. Türkmenistanyň daýhanlar döwletiň käreni ýerlerine döwlet tapşyrygyna girýän ekinleri ekip ýygynylan hasıly döwletiň kesgitden narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Täze bahalar bilen döwlet 2024-nji ýylyň hasylyna kärençi daýhanyň ösdürip ýetişdiren buğdaýyny we pawtasyny öňki bilen deňeşdirilene has gymmat bahadan buğdaýy 2,5 esse, pawtany 3,5 esse töwrü gymmat satyn alar. Daýhanyň üstürüp ýetişdirýän buğdaýyny we pahtasyny tölenýän puluň möçberleriniň artdyrylmagy gowy boldy. Bu döwlet üçin gowy ädim boldy. Ýöne dökün tehnika üçin alynýan tutumlary hem peselitler gowy bolardy. Diýip bir daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. 5000 manat pul berdim diýip, onuň 4800 manatyny dökünü tehnika diýip tutup galmasalar gowy bolardy. Diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Azatlyk radiosu Türkmenistana daýhanyň dawyna zawynyň ýerine gowuşmaýanlygy, onuň öndürýän oba hojalyk önümleriniň döwlet tarapyndan ujuýupsyz satyn alynýanlygy barada ýyllar boyu habar berip geldi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir kärençi daýhan bu netijäniň gadanylmagyna, buğdaýyň we pawtanyň döwlet satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagyna, Azatlyk radiosynyň oýnan roluny, bu meseleni ýygyderli gün tertibine getirmegine de hoşarlyk bildirdi. Azatlyk radiosu bu temany ençemede gün tertibine getirdi. Redaksiýanyň çekin zähmeti azajygyn bolsa ýerine düşdi. Diýip bir daýhan aýdýar. Habarçymy bilen gurrundaş bolan bir oba hojalyk hünärmeni täze özgörtmeleri hüşgär, hoşarlyk bilen çemeleşýär. Bu özgörtmeler entek daýhany inandyryp bilmeli. Daýhan özüniň bähbit görjekdigine inanyp bilse, şoňa göz ýetirse döwlet öňüne goýan maksatlaryna ýetip biler diýip oba hojalyk hünärmeni gurrun berdi. Buğdaýyň we pawtanyň döwlet satyn alyş narhy mundan öňki 2018-nji ýylyň oktýabr aýyna ýokarlandyryldy. Şoňa çene döwlet daýhanyň ösdürip ýetişdiren bir tonna buğdaýyny 400 manat töleýärdi. Rus häkimiýetleriniň Kreml tanqidçisynyň jesedini maskalasyna bermekden ýüze gurmagy netijesinde dören gahar gadawyň barha güýçlenmeginiň arasynda Meduza habar gurulugynyň ýazmagyna görä Aleksey Navalnyň jesediniň maskalasyna gowşurulmagyny talap edip 67 000den gowrak Rus raýaty ýurdun derňew komitetine resmi haty berdi. Ovada Info Adam Hukuklar Topar tarapyndan başlanyç Rus häkimiýetleriniň 16 fevralda uzakdaky Arktika türmesinde saklanýan oppozisiýa lideriniň ölenligini elan etmek bilen Ýewropa öleleşiginiň Navalnyň ölüm boýunça garaşsyz halkara derňegiň geçirilmegine çagyran wagtyna gawat geldi. Kreml tanqidçisynyň dulgalan aýaly Yulia Navalnaya
açık çıkış edip adamsynyň ölümine Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i günäkärleýändigini aýtdy we Kremle garşy görüşini dowam etdirjekdigini, ýani ýoldaşynyň ölümine sebäp bolan adamlary cezalandyrjakdygyny aýtdy. Owada Info nesiriniň başlangyjy raýatlara online arkaly talaplaryny iýermäge mümkinçilik berýän Dayatyl hyzmatyny ulanýar. Navalnyň Medvedev wekili Kira Yarmyşyň 19 fevralda odalky Twitter häzirki X platformasyna ýazmagyna görä, Rus resmiýleri jesedi dol gözden geçirmegiň 2 hepde wagt aljakdygyny aýtdy. Derňewçiler aklawçylary we Alekseýiň ejesine jesedi bermejekdiklerini aýtdylar. Jeset ýene 14 günläp haýsy bir himiki barlygdan geçiriler diýip ýarmyş aýtdy. Olar ýalan sözleýärler, öýler üçin wagt tutjak bolýarlar, hatda muny gidläp kem durmaýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýewropa Ýöneşiginiň Brüsselde duşan daşary işler ministrleri Navalnyň ölümindäki jogapkärçiligini nazara alyp Moskwa garşy goşmaçy sanksiýalaryň giýerilmegine çagyrdylar. Russiýa onun tarpy taýyn ölüminiň töweregindäki ýagdaýlar boýunça garaşsyz we açyçan halkara derňeginiň geçirilmegine ruhsat bermeli ministrleriň beýanatyna edilýär. Ýewropa Ýöneşigi Russiýanyň siyasi ýol başçylaryny we häkimiýetlerini jogapkärçilige çekmek üçin olaryň edýän hereketleriniň özlerine has gymmat düşmek üçin öz hyzmatdaşlary bilen ýakyn utgaşyklykda şol sany sanksiýalar arkaly hiç bir tagallany gaýgyrmaz diýip beýanatda edilýär. Soňky ýyllarda öz hukuklary wawatyny Kremliň bir tanqyçysyna urulan Navalny'a 27 agdaly toparyň gollagyny almak üçin Brüssele baryp öz ýurdu üçin görüşmegini dowam etdirjekdigini söz berdi. Vladimir Putin 3 günden meniň adamym Aleksey Navalnyni öldürdi diýip Yuliya Navalny'a öňkü Twitter'de. Häzirki X platformasynda çap edilen 2 minutlyk video ýazgasyny aýtdy. 2 sagat bilen bilelikde daşary ýurtda ýaşaýan Navalny'a 16 fevralda Navalnyň uzakdaky Polyar gurdu türmesinde Arktika koloniýasynda ýogulan nugarada kawarlar peýda bolanyny ulu halkara howpsuzlyk konferensiýasyna gatnaşmak üçin Münchene gelipdi. Hamala ekstremizmde we korrupsiýa ulaşmak ýaly beýleki jenaýetlerde aýplanan tanqyçylaryň aýtmagyna görä korrupsiýa garşy we siyasi işler üçin cezalandyrylan Navalny goloydy. 19 ýyllyk türme möhletini geçirmek üçin uzakdaky Arktika türmesine geçirilipdi. Men Aleksey Navalnyň işini dowam etdirerin diýip Navalny'a aýtdy. Ýurdumyz üçin söwüşmegi dowam etdirerin. Men sizi bu görüşde ýanymda durmaga çagyrýaryn diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ol öz tarapdarlaryny Kremle garşy öňkülerinden has huzurly söwüşmäge çagyrdy we özüniň azat Russiýada ýaşamak isleýändigini aýtdy. Ýyllar boýy Navalnyň adynyň agdalmagyndan gaça durýan Kreml 19 fevralda derňegiň dowam edýändigini, onuň Rus kanunlaryna laýyklykda geçiriljekdigini aýdyp resmi dymyşlyk boldy. Şeýle-de Kreml Navalnyň jesediniň howsarlaryna haçan tawşyryljakdygy baradaky meseleni ödüniň, ýani Kremliň çözmeli däldigini aýtdy. Aleksey Navalny Kremliň başgaça pikir edýänleri we söz atlygyny basyp ýatyrmak uğruna görýän rekimsiz çäreleriniň arasynda Ukrainadaky uruş başlanaly bäri daşary ýurtlarda ýa-da ýurt içinde şüheli ýagdaýlarda ölen Putin garşydaşlarynyň sanawynaky iň möhüm adamlaryň biri bolup durýar. 16 fevralda ölenligi eglan edileli bäri Rus polisiýasy adamlaryň Navalnyni hormatlamak üçin gül we şem goýýan ýadygärliklarynyň daşyny gawady we öz-özünden jemlenen raýatlar dargatdy. Navalnyň ölüm bilen baglykda ýurdun dürli künjeklerine ýerleşýän onlarça şäherde gül goýmaga gelip kanun bolmakda guman edilen adamlaryň 430-dan gowragynyň tutsak edilenligi habar berilýär.